Alem Video. Sizin yattan çıkmacak bagtı günümüzden yukarı filli Full HD formatdaki video yalgılan ata enelerin uzak karaşan arzulu günü perzentlerin yattan çıkmacak bagtı pursatları elbidama süyüp hem süyürüp yasan hiç kaçan arramayan nikalı olan Alem Video. Balçağacık şatırmışta yayına, balçağacık bökçeklede oyna, balçağacık bökçeklede oyna. Çarbağları da bil bolup tayra, tintin umit ardulamda bala, tintin umit ardulamda bala. Şatlık soğun gülkü tenne cane, cane, üyocuğun görkü tenne cane, cane. Adamdadın bağıtı tenne cane,
Bugün öýdüň joşgulu aýdynlar bilen sizin hyzmatyňyzda bolýan biziň meşhur aýdyn şeýmady. Döwran Nuriýew dowam edýär, joşgulu aýdyn sadar bilen hemmämiz çans edip dabarany dowam edýär. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Hemmäňizi şu gajaýyp toýlugyny toýaşam hoş gördük. Tutulýan toýlarymyň bolsun, Hacı Muhamedcan jyýmyny ýaşadym bolsun, jany sag bolsun, görjegi gowul bolsun. Hemmäňizi tanta şaharyan, oýnary şahatdan alyň berekeller. Yarın doğulun günü Güle bebek yar kolları Mutlamaydiyan bu sözleri Bağıt kuşu dinlep seni Sadına Sevgimin sadına şar Yürekler coşarlı bu akşam şarı Sadına Sevgimin sadına şar Yürekler coşarlı bu akşam şarı Bir günüm oturup içeli şampan Son bile edeli tart edip durman Bir günüm oturup içeli şampan Son bile edeli tart edip durman Bellep bile bu bayramı senin bilen bu akşamı Gözler bilen, sözler bilen Mehir çoyup birbirine Sadına Sevgimin sadına şar Yürekler coşarlı bu akşam şarı Sadına Sevgimin sadına şar Yürekler coşarlı bu akşam şarı Oturup içeli şampan Son bile edeli tart edip durman Gel gülüm oturup içeli şampan
arkada faykatından diyarımız gulaşya. Berkarar devletimizin bahtiyarlık döwründe bayramlarımız bayramı, toylar toyu ulaşya. Berkarar devletimizin bahtiyarlık döwründe. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, ýaşly ýaş kişiler ýaklyňyzy owadan günde, toýly günde, kejebede hoş gördük. Ene mehriban adamlar, şu gün ýagny 2021-nji ýylyň 20-nji iýul senesinde Amanowlaryň Dädewa ýagamyzyň merhum Gydyr Gülgenlejemeden döwleti döwrany ojagy bir ajaýyp toýly basyny betsendi. Ene bugün şu agdy bir maşgalada Gonçygyt bilen Ogul Nurgeliniň mehriban perzentleri Hacı Muhammed Şanyň bir ýaş toýlary uly şahatlygy şowkuny beslenip belenip geçilýär. Şu fursatda siziň ähliňizde toý eýleriniň Amanowlaryň adyndan ýene bir ýola hoş gelipsiňiz diýäs. Ähliňizi hoş gördük, işleýärleriňiz açyk bolsun, ýençenleriňiz hoş bolsun. Indi mehriban adamlar ýene-de asalymdan ene-de baramyzyň sebäpkaryny bugün özüniň iň ýürege ýakyn mehriban insanlarynyň gurşagynda özüniň şanly bir ýaş toýy toýlaýan Hacı Muhammed Şany biz öz aramyda garşylarsyn, ondan soňra ýaşlarymyzyň ak patasy bilen dawarany başlars. Oňa çenli bolsa, bugün siziň hyzmatyňyzda bolýan meşhur aýdym şeýmady Döwran Nuriýewiň ýerine ýetirjek. Oňadan aýdym saýlaryny siziň ähliňizde günsüňiz çekmek isleýäs. Oňadan fursatda oňadan aýdymlardan siz mehribanlar üçin ýanglanýa, diňleň, diýinjalaň, lezzet alyň işleýärleriňiz hem şähtiňiz açyk bolsun. Kim zadın var yalı Yazı yağan kar yalı Kar yalı Kar yalı Nere nere bak yalı Ay Lukman gıy Lukman gıy
bahtımı. Sen ömrümün sönmez yıldızı, asmandan sayladım men seni. Nurlu görküni, güller düşen yoluma. Övrellim soğulmaz yadıma. Koşul gel yüreğimin sadına, gel yüreğimin sadına. Beni ömrümü, yüreğim sen kanatın minne, yüreğimin kanatın senne, yüreğim sen adı kerdemde. Yüreğim sen kanatın minne, yüreğimin kanatın senne, yüreğim sen adı kerdemde, kerdemde. Bağıtım için söyledim men seni. Sen ömrümün sücü melkemi. Dünya incek çağalarımın, sensin gecesi. Güller düşen yoluma. Övrellim soğulmaz yadıma. Koşul gel yüreğimin sadına, gel yüreğimin sadına. Beni ömrümü, yüreğim sen kanatın minne, yüreğimin kanatın senne, yüreğim sen adı kerdemde. Yüreğim sen kanatın minne, yüreğimin kanatın senne, yüreğim sen adı kerdemde.
Ko'nglingdan o'tsam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, vastinga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Ko'nglingdan o'tsam o'tmasam, qo'lingdan tutsam tutmasam, vastinga yetsam yetmasam, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin. Toyolmay soching bo'yini, tingladim Majnun kuyini, bilmay taqdirning o'yinin, seni deb yashayman dunyoda. Toyolmay soching bo'yini, tingladim Majnun kuyini, bilmay taqdirning o'yinin, seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin. Güllersiz bahar ham baharmı? Zilolsiz anhor ham anhormi? Sochlaring arg'amchi yordormi? Seni deb yashayman dunyoda. Bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin, bir shirin seni o'ylamoq, bir shirin. Resul Yakubov canı sağ olsun. Ine mehriban adamlar oğudan fırsatlarda davarabadın sebepkari bugün ödünün iň ýürege ýakyn mehriban ansalardan gurşagyna ödünün bir ýaş toyun toylayan Hacı Muhammedcan biziň aramyzda hemmemiz örtürüp el şarpalar bilen davaramyzyň sebepkaryny garşalyas. Davaran şanyny Döwran Nureýew joşgulaýdym ýerine ýetirýär. Toylar dowamly bolsun. Hacı Muhammedcan ýaş bolýan bolsun. Döwran Nureýew. Gel bugün, toy bugün, gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan peridadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Aklım alan peridadım gelsene, aşka salan mehribanım gelsene. Tapılmayar layıksın. Bir bakın yüreğini koydu kız.
Aşka salan mehribanım gelsene, aklım alan peridadım gelsene. Aşka salan mehribanım gelsene. Keşten ağış ayana, sevip seni canım beter ayana. Seninle bağıp geleceğimi duyuyorum, aklım alın perivadım gelsene. Gel bugün, toy bugün. Gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alın perivadım gelsene. Aşka salan mehribanım gelsene. Aklım alan peridadım gelsene. Aşka salan mehribanım gelsene. Gel bugün, toy bugün. Gel bugün, toy bugün, toy bugün. Aklım alan peridadım gelsene. Aşka salan mehribanım gelsene. Aklım alan peridadım gelsene. Aşka salan mehribanım gelsene. Toy, toy, toy. Şalan şadiyar kende bugün bize toy toy. Dans edin yene yene de bugün bize toy toy. Koşun yar yarına bugün bize toy toy. Kişim almasın aramana bugün bize toy toy. Hayrana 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 hayrana. Kalsınlar toymalı bugün hayrana. Divana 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 divana. Olsunlar tan soynak bugün divana. Toymu da gel, öymi de gel. Keyfin olsun oy oy oy. Toymu da gel, öymi de gel. Mıdan bulsun toy toy toy. Hayrana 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 hayrana. Kalsınlar toymalı bugün hayrana. Divana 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 divana. Olsunlar tan soynak bugün divana. Toymu da gel, öymi de gel. Keyfin olsun oy oy oy. Toymu da gel, öymi de gel. Mıdan bulsun toy toy toy. Berekallah malatsı. Davaramızın sebeplerini tansırlan karşılan mekhbarları canınız sağ olsun. Acayip ardıgulan katından eyatlep karşılayaz şeyle toylu günleri. Çünkü toylar bilen asılıyamadan koca dünyamızın jugan günleri. Eli mehriban adamlar, ediz mihmallar, yanın birleşimi diyali bugün amanafların, deyadava ayağımızın, Kızıl Gül gelinecemeden devleti devranını oğucuğunna, kovançtan bilen oğulnuğurun, mehriban prezidentleri,
Hacı Muhammed Can'ın bir yaş toylanıyor bugün. Indi ilki bilen bu acayip günde, bu toylu günde Hacı Muhammed Can'ın adını Däde bayagymyzyň agdy bir ojogynyň adyny aýdyljak arzuwlaryň ilkinçisini beýan edip, nawarany açyklyp buglan etmekle üçin her bir haýyrly işi ýaşullaryň ak patat bilen başlamagy makul bilýän türkmenimiziň asly däwine ýerip, hormatly ýaşulymyzy Atamrad agany ol hormat bilen dawara mikrofonyny çagyrmagy maňa ruhsat edin. Atamrad aga gelin. Toyuň ilkinji gutluk sözleri ýagny açylyş sözler sizden arzuwlaryňyz bilen dawaramyzy başlap berseňiz. Atamrad aga. Ol hormat bilen Atamrad agany çagyrýas. Dawaraňyz ilkinji gutluk sözlerini beýan edip, toy açyklyp buglan etmekle üçin hormatly ýaşulymyz, hormatly agymyz Atamrad aga. Bu günde ýagşy dilek edelim. Aýlar geçip, ýyllar aýlanyp dursun. Dost ýarlar şowuny bolup edeniňiz, ýagşylar ýamandan saýlanyp dursun. Atamrad aga ul hormat bilen dawara mikrofonyna çagyrýas. Hacı Muhammed Can'ın adyny aýdyljak arzuwlaryň ilkinçisini beýan edip, dawarany açyklyp buglan etmekle üçin Atamrad aga. Atamrad agany dawara mikrofonyna çagyrýas. Toýmydyň ilkinji gutluk sözlerini beýan etmek üçin Atamrad aga gelin. Hormatly ýaşulymyz, hormatly agymyz Atamrad aga dawaraň ilkinji gutluk sözlerini beýan etmekliňizi haýyş edýäs. Atamrad agany dawara mikrofonyna çagyrýas. Bugün dawaraň dogamaňda Hacı Muhammed Can'ın adyny aýdyljak arzuwlaryň ilkinçisini beýan edip, dawarany açyklyp buglan etmekle üçin Atamrad aga garaşýas. Assalamu alaikum. Basatym mehmanlar käbir tägap beraber ýaşly gizrak gelmeli boldy. İştäňiz açyk bolsun. Toy dawarany açyklyp buglan edýär. Jigimizdiň ýaşy doýun bolsun. Indik toýlarynda da şeýde oturmak nasip etsin. Şöküzan sağ olun, arzuwlar hasyl bolsun. Indi mehriban adamlar edilş pursatda Hacı Muhammed Can'ın iň ýakyn mehriban insanlaryny ul hormat bilen dawara mikrofonyna teklip edýäs. Eneliki bilen hakasy Däde bayagymyzyň ajaýyp arzuwlaryny mehriban agtyjygynyň adyny beýan etmekligini haýyş edýäs. Ene bilelikde de gaýretli ul hormat bilen Hacı Muhammed Can'ın mamasy Amantaş doktor hem dawara mikrofonyna çagyrýas. Ene hormatly hakasynyň we bilelikde mehriban mamasynyň ajaýyp arzuwlaryny bugün özüniň bir ýaş toýuny ene şeýle ýürege ýakyn mehriban insanlarynyň gurşagyna toýlaýan Hacı Muhammed Can'ın adyny beýan etmekligini haýyş edýäs. Däde bayagy bilelikde Amantaş gelene jagul hormat bilen dawara mikrofonyna çagyrýas. Hacı Muhammed Can'ın mehriban hakasy we mehriban mamasy. Ilkinjilerin katarynda özüňiziň ajaýyp arzuwlaryňyzy, owadan dilekleriňizi, mehriban agtyjygynyň adyny beýan etmekliňizi dawara gatnaşýan ýakly hormatly mehmanlaryň adynyň ul hormat bilen haýyş edýäs. Däde bayagy Amantaş gelneje mehriban hakasy we mehriban mamasy. Ajaýyp arzuwlar, owadan dilekler siziň bilen. Toýlaryňyz dowamly bolsun. Başlyna. Tawaram atamyň uzaklaşyny arzu edýän döwletli oglaryň biri bolup, rahimli döwletli oglaryň biri bolmagyny arzu edýän. Tawaram. El çarpyp arzuwlara goşulýar, mehriban adamlar däde bayagymyzyň arzuwlaryny şany el çarpalyň. Indi Amantaş gelene jemel Hacı Muhammed Can'ın mehriban mamasym şupursat ajaýyp arzuwlaryny mehriban agtyjygynyň adyny beýan edýär. Başlyna. Sağ olun. Katarlı mehmanlar, emeğiniz geleliğinizde sağ olun.
Ortada barna matmalardan iyi biçip oturun. Benim ağıtıcığımın yaşını uzak dileyen. Koyup damas gülüp gülleri. Toydik gelin şuraya. Sağ olun. Yeğenim Oğulnur. Aman teç ağıtıcığın yaşı duyum olsun. Dasın doğulu ağıtık olsun. Cağıl da çoğul olsun. Daycan yaşı duyum olsun. Dine toydik geleli. Yenge hem yeka oğlun toyunu daycan ne etsin. Toyunu düşlüye ala adamları bilen soğumak, gelmek, adamları hemen iyi biçip oturun. Barının, o geçireyli, hemen tanıtağıldısın. Salam edip, hormatly mihmanlar. Şu pursatdan peýdalanıp, yeğenim Oğulnur'un oğulcuğu Hacı Muhammed'in yaşı uzun olsun, görceği gowy olsun. Elmi dama toyda katnaşaly. Oğulnur, Hacı Muhammed'in yaşı duyum olsun, görceği gowy olsun, kapyňda ilmi damamda şunyal toylar olsun. Minnetdarlyk ýa sag bolun. Siziň arzularyňyz hasyl bolsun, işleriňizde üstünlük, maşgalaňyzda agdy beýlik arzulayas. Elli mehriban adamlar dawaramydy bir joşguly aýdymlara sadara beslep dowam edýäs. Ilki bilen mehriban adamlaryny tans edemedi okto, tansı sin edýäs. Ine bugün sizin hyzmatyňyzda bolýan meşhur Şadada tans toparynyň tansçylaryna kadar tans meýdançamyna çagyrýas. Türkmen halk dörejeçiliginiň dürdan eseri bolan ýel feselenini täze röwüşde, täze görnüşde Şadadan tansçylar tarapyndan ýerine ýetirilýär. Ýüriti Hacı Muhammed Şanyň bir ýaş toýunyň şanyna. Şadada tans topary. Bu güzel gecede bir güzeli söydüm. Söydüm de o adını yüreğime koydum. Yadigar kalsın yalnızca ey oy dedim. Elinle yalı yelpeselenli. Yelpeselenli peselenli. Yalı yelpeselenli peselenli. Bravo, молодцы, спасибо. Şadadan tansçılarına minnetdarlyk bildirip el çarpýar Mehmet. Sağ olun, canınız sağ olsun. Mehriban adamlar işleriniz açık olsun. Dawaramydy biz ýene-de ajaýyp arzuwlary beslep dowam edýäs. Ine iş fursatda dawaran hormatly mehmanlarynyň bir näçesini Gowan Şanyň
klassdaşlaryny ul hormat bilen dawaramyny mikrofona çagyrýas. Gowancyn klassdaşlarynyň üç bardyklaryny Hacı Muhammedşanyň adyna beýan etmeklerini ul hormat bilen haýyş edýäs. Gelin, gowancyn klassdaşlary, ýigitler gyýlar, bir jem bolan bolsa, gardyglar taýyn bolsa, beýan etmeklerini haýyş edýäs. Gowancyn klassdaşlary ardy waýdandan soňra bolsa, biz ogunurun klassdaşlaryny hem ul hormat bilen dawaramyny mikrofona teklip edýäris. Ilki bilen gowançanyň klassdaşlary size garaşýas. Bir jem bolup agdy beýlikde, bilelikde ardyklaryňyzy beýan etseňiz. Ondan soňam ogunurun klassdaşlaryny hem ul hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas. Toýuň şol hormatly mehmanlarynyň hem ajaýyp ardyklaryny Hacı Muhammedşanyň adyna ýakly amanyklaryň adyna beýan etmeklerini ul hormat bilen haýyş edýäs. Ilki bilen gowancyn klassdaşlary, soňam ogunurun klassdaşlary ardyklaryny beýan edýärler. Gelin, hormatly mehmanlarymyz, klassdaşlar, ýigitler, gyýynlar size garaşýas. Dawara ajaýyp ardy dileler bilen gatnaşýan hormatly mehmanlarymyz, gowançanyň klassdaşlary gelin. Hoş gördük başyna. Oğlum Kıvanç oğlum yaşı diyeyim oğlum. Kıvanç oğlum yaşı diyeyim oğlum. Kıvanç çıkanım benim klastasım oğlum yaşı diyeyim oğlum. Indi talyqly riýasetler sag bolun. Ardylaryňyz hasyl bolsun. Ogunurun klassdaşlary siziň ämekligiňizde agdy beýlikde, bilelikde dawara mikrofona çagyrýas. Toýmada hormatly mehmanlaryň ýene-de oňlar şasy. Ogunur geldiň äkli klassdaşlarynyň adyndan dawarany gutlajak hormatly mehmanlarymyz. Size garaşýas, hormat bilen. Gelin sizem jem bolup ardyklaryňyzy, dilekleriňizi beýan etseňiz. Ene Hacı Muhammedşanyň mehriban käbesiniň ogunurun klassdaşlary bir jem bolup ardyklary beýan edeliň. Ogunurun ýakly klassdaşlarynyň adyndan dawarany gutlajak hormatly mehmanlarymyza garaşýas. Gelin ýigitler, gyýlar ul hormat bilen. Ogunurun ýakly klassdaşlaryny agdy beýlikde, bilelikde dawara mikrofona çagyrýas. Gelin hormatly mehmanlarymyz, ogunurun klassdaşlary bir jem bolup ardy waýdalyň. Ýigitler, gyýlar ýaklyňyzy çagyrýas. Toýbada hormatly mehmanlaryň ýene-de bir näçesi ogunurun klassdaşlary Hacı Muhammedşany bugünkü şanly bir ýaş toýlary bilen mübarekleýärler. Gelin. Siziň ämekligiňize hoş gelipsiňiz diýäs, ardylar sizin. Gelin başyna. Oğulnur, oğlun yaşı deyince olsun. Klastasım Oğulnur, oğulcuň ýaşy diýmezdi. Klastasım Oğulnur, oğulcuň ýaşy diýmezdi. Enetine atlatyna wagtlar çağılan biri olsun. Klastas Oğulnur, oğulcuň ýaşy diýmezdi. Enetine atlatyna wagtlar olsun. Oğulnur Kıvanç oğlum yaşı duymadım. Klasslaşmaly işiň ýaşy diýmem. Tölemä. Kılattaş oğlum yaşı diyeyim Klassdaş Kıvanç oğlum yaşı diyeyim oğlum. Yaşı duymasın, görce oğulluk var. Klassdaş yaşı diyeyim oğlum. Mine talyqly riýasa bolun. Ýigitler, gyýlar siziň amardylaryňyz hasyl bolsun. Indi dawaramyzy joşguly aýdymlara saglyp besläp dowam edýäs. Toýuň ähli mehmanlaryny, ähli dogan garyndaşlary, dosýalary, klassdaşlary biz tas meýdançamyzda görmek isleýäs. Bugün öýdüniň joşguly aýdymlary bilen siziň hyzmatyňyzda bolýan biziň meşhur aýdym şeýmez Dewran Nuriýew dawarany öýdüniň ajaýyp aýdymlary bilen dowam edýär. Ýöne ondan öňürti Gurban Sultan Moğolimi ul hormat bilen dawara mikrofona çagyrýar. Gurban Sultan Moğolim ardy waýdýar, soňam äkli mehmanlar bolup, tas meýdançamyzda gelip, tans edip dawaramyzda dowam edýär. Gurban Sultan Moğolim gelin, ul hormat bilen şu fursatda ardylaryňyzy beýan etmekliňizi haýyş edýäs. Ýoldaş Moğolimiň ardylaryndan soňra bolsa dawaramyzda Dewran Nuriýew dowam edýär. Gurban Sultan Moğolim ul hormat bilen dawara mikrofona çagyrýar. Gelin size garaşýas.
Toylu gününe hoş gördük başına. Yurcim Dädaway, Yurcim Gowanç, okuwçym hem de gelinimiz Ogul Nur. Ton toylaňyz gutly bolsun. Hazır Muratcan uzak yaşasın. Allah can şu döwletli maşgara ilmi dama toy geleli. Hemmemize agtyk, çoğuluk, ýuwluk hemmesinden gowlup görmek meýser etsin. Sag bolun. Yoldaşma golem sağ olun. Sizin bargularyňyz hatyr bolsun, işleriniz süslük ardylaýas. Döwran Nurif dowam edýär, joşgulaýdyn sadar bilen hemmemiz tans edip davarany dowam edýär. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Hemmäňizi şu ajaýyp toýlugyny toýaşamy hoş gördük. Stüdýan töderogany bolsun, Hacı Muhammedcan jigimini ýaşadym bolsun, jany sag bolsun, görjegi gowuluk bolsun. Hemmäňizi tanta şaryan, oýnaryn şahatdan alyň berekellah. Sağ olun. Dünyanın doğulun günü Gülü bezep yar kolları Mutlamaydiyan bu sözleri Bağıt kuşu dinlep seni Sadınla sevgimin sadını şar Yürekler coşarlı bu aşın şarı Sadınla sevgimin sadını şar Yürekler coşarlı bu bir günüm oturup içeli şampan Son bile edeli tart edip durman Bir günüm oturup içeli şampan Son bile edeli tart edip durman Bellep bile bu bayramı senin bilen bu akşamı Gözler bilen, sözler bilen Mehri çoyup birbirine Sadınla sevgimin sadını şar Yürekler coşarlı bu akşam şarı Sadınla sevgimin sadını şar Yürekler coşarlı bu akşam şarı Oturup içeli şampan Son bile edeli tart edip durman Gel gülüm oturup içeli şampan
maysa can yüreğim seni kıysar Maysa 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 gözlerim seni bölüler Maysa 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 can yüreğim seni kıysar Maysa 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 gözlerim seni bölüler Maysa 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 can yüreğim seni kıysar Maysa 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 gözlerim seni bölüler Maysa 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 can yüreğim seni kıysar Han oynayas beni kelan şadiyanca. Biliyorum haluna katula katula Bir sözünü geçiremedir kanına Biliyorum haluna katula katula Bir sözünü geçiremedir kanına Daha niye vermedin ağzına payını vermiyorsun Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun Ula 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 bu aleminle terk ediyorsun Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle Nerede askıdaş fırın erkeği bir anda oldu erkeği Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle Nerede askıdaş fırın erkeği bir anda oldu erkeği Biliyorum haluna katula katula Bir sözünü geçiremedir karına Biliyorum haluna katula katula Bir sözünü geçiremedir karına Daha niye vermedin ağzına payını vermiyorsun Ula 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 sen bir kalori bile etmiyorsun Ula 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 bu aleminle terk ediyorsun Ne oldu sana ne oldu böyle ne oldu sana ne oldu böyle Nerede
Belleri ince, saçları sırma, gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Belleri ince, saçları sırma, gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Bak bak bellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak yak gel beni yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak bak bellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak yak gel beni yak, kaş gibi kızsın maşallah. Yüzleri elma, sözleri nazik, lepleri kiraz. Kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzleri elma, sözleri nazik, lepleri kiraz. Ah, anasının kızı şu. Bak, bak, bellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, bellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak bak bellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak yak gel beni yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak bak bellere bak, elma yanak, yüzlere bak. Yak yak gel beni yak, kaş gibi kızsın maşallah. Burhan'ı ortada tan edip oynadı gir bu tanfa sen koşun. Burhan'ı karışıp tümünü ve yadadım dine gelle beri soğul. Şağılın kulu tant edelim, bile şoğunu kaldıralım. Adım dövlet bozladı eğer duramok beni içerden. Demine yitirip sen kalır elleri sen, girmesin o kıy bu gece göğde. Demine yitirip sen kalır elleri sen, şokuna gel. Durmadan şatlan, tansele batlan, doymadan tadlan. Oyna bu saklan, bu terdi aydımı kaytılayandan. Durmadan şatlan, tansele batlan, doymadan tadlan. Bu terdi aydımı kaytılayandan. Gel hani ödümü saklama, koyaladalarını sen sona. Borhan'ı yerine kırdı durumu çekme de sen yanıma. Gel beni boşa bile açıp gör gönlümünü ehli canatlardaki dilli. Bana zaman çepe yine izi yine öne ine şeydi tarif et bile yine sen. Demine yitirip sen kalır elleri sen, girmesin o kıy bu gece göğde. Demine yitirip sen kalır elleri sen, şokuna gel. Durmadan şatlan, tansele batlan, doymadan tadlan. Oyna bu saklan, bu terdi aydımı kaytılayandan. Durmadan şatlan, tansele batlan, doymadan tadlan. Bu terdi aydımı kaytılayandan. Şadiyan, hey!
yar gürrüngler eylede beylede onları dinleme seyrettin ömrümü oydaysa desinler onlar yenede bilen senaki sevgilen nenin yüreğim dolyan kıpmanam del hekmi diye bildirsek bolyan hadi gidelim bu yerden gidelim gözlerden bizi görmesinler eylede beylede Hani benekella Son 2 3 sen bilenme hemmeler içinde görmezseler birbirine getay sen bilenme hemmeler içinde görmezseler birbirine getay Sevgilim gelimde hemelen gözler bizden baştan yar gürrüngler eylede beylede onları dinleme seyrettin ömrüme koydaysa desinler onlar yenede bilen senaki sevgilen neyin yüreğin dolyan kıpmanam del hekmi diye bildirsek bolyan hadi gidelim bu yerden gidelim gözlerden bizi görmesinler eylede beylede Sağ Son 2 3 sen bilenme hemmeler içinde görmezseler birbirine getay sen bilenme hemmeler içinde görmezseler birbirine getay Hani benekella Şadiye Son 2 Gözüm oynadık ovadan görülecek men nire gitsen idin dağınılacak men gerçek çeken nereden çekeyim men tapayın uğrunu sen yamana sen de mana kenar gerek del geçir bir yıl kumara olma sevgide tapırsan söylesin yüreğimden kumara senin sevinden taptım ben söyledim ben yüreğimden Gözüm oynadık ovadan görülecek men nire gitsen idin dağınılacak men gerçek çeken nereden çekeyim men tapayın uğrunu sen yamana sen de mana kenar gerek del geçir bir yıl kumara olma sevgide tapırsan söylesin yüreğinden kumara senin sevinden taptım ben söyledim ben yüreğimden One, two, three, four. Hi, benekella.
olsun, beni kele oynayın. Son 2-3 oynayın. Sani. Allah Allah ya babam, selam aleik ya babam. Allah Allah ya babam, selam aleik ya babam. Sidi Mansur ya babam, Vecik Zur ya babam. Sidi Mansur ya babam. Seni inni tümeli delmi, kıtımeli delmi. Sen sevmen delmi, sevmen delmi. Sevmeli delmi, kıtımeli delmi. Sen sevmen delmi, sevmen delmi. Yay yay ye koko jumbo, yay yay ye. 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 Walla ka tulpa lagi yo Macarena, watu pagali ye iye kasakuma. Walla ka tulpa lagi yo Macarena, Macarena. Walla ka tulpa lagi yo Macarena, watu pagali ye iye kasakuma. Walla ka tulpa lagi yo Macarena, Macarena. Sağ ol. Macarena. Macarena. Desken tu me migena, gena. Mana imker kumena, mena. Desken tu me mera jutta khe Japani ye padlun Hindustani. Sarkelar topi Rusi jilpi Hindustani. Mera jutta khe Japani ye padlun Hindustani. Sarkelar topi Rusi jilpi Hindustani. Dale, dale dum dale. Bakwe sama gale, bakyon mal gale, yar kisini galo ben dale dale, dalu dum dale. Bakwe sama gale, bakyon mal gale, yar kisini galo ben dale dale. Yes. Hani beni kelle. Hey. Sağ. Devam ediyor. İkinci sport metleri işgal içine devam ediyor. Oğuzhan Aydın sağları bilen. Hani. Yeah, pasır bilen pasılım karış ya. Hiller yarış ya. Modadan moda kovulaş ya. Vak nerede geysilerim geliş ya. Neşeli günlerim şart geçer. Hedilikten ya doğruluk kaçar. Vatımın şartlıktan uçar. Uluk içi değmen bir de karışar. Baralın sahna gelişer. Şıraları çal çalışar. Kara gözlerim yarışar. Hemmeti böyle orta üşer. Oğudun gözlerinin karası, oğudun köynünün karası. Her kimle gelişer modadan kalanlık. Ana şomu için kara. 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 Geçkem giden o berden, tansı at yer edim. Utalamak şolun oyunum ben, utalamak hiç men söylüyorumdan. Neşeli günlerim şart geçer, hedilikten ya doğruluk kaçar. Vatımın şartlıktan uçar, uluk içi değmen bir de karışar. Baralın sahna gelişer, şıraları çal çalışar. Kara gözlerim yar
yaşar Hemmeti bile orta düşer Ovadan gözlerinin karasın Ovadan köynünün karasın Her kime gelişer modadan kalan ok Ana şomuşun kara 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 Ana şomuşun kara Ana şomuşun kara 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 Ana şomuşun kara Sağ sağ Next honk in the love Berekallah malatsı. Köp sağ olun. Mehriban adamlar edilme ihmallar isteyenleriniz açık olsun. Davaramızı yine de acayip arzular bilen devam edeceğiz. Şimdi arzu aytmak için Hacı Muhammed Şah'ın arzulu mehribanlarının bir neçesini ul hurmatıyla davara mikrofonuna çağırıyız. Yani ehli ağalarını mehriban gelicilerinin ehlisini ul hurmatıyla davara mikrofonuna çağırıyız. Ehli eceklerinin hem arzularını ediliş fırsatı beyan etmeklerini kaç edeceğiz. Yine şeyde de Kuvancın dayılarını, daydılarını, çıkarlarını kim birlikte davara mikrofonuna çağırıyoruz. Gelin, Hacı Muhammed Şah'ın ardıglı mehribanları, ehli ağalar, mehriban geliciler, ecekler ve dayılar, daydıları çıkanlar, nekas hakiki Kuvanç Şah'ın dayıları, daydıları çıkanları ul hurmatıyla ağzı birlikte davara mikrofonuna çağırıyoruz. Bir cim olup ardıglarını beyan etseniz, Hacı Muhammed Şah'ın ardıglı mehribanlarının onur çası ul hurmatıyla size karışıyoruz. Ehli ecekler, ağalar, geliciler, ehli yegenler, ehli dayılar, daydıları çıkanlar, yani Kuvancın dayılar, daydıları çıkanları siz birlikte davara mikrofonuna çağırıyoruz. Yani bir söz bilen aytsak, ehli Amanovlar, bir üç arzular beyan edelim. Ehliniz davara mikrofonuna çağırıyoruz. Davara acayip arzu dilelerine katnaşayan yakıylar mehribanlar. Ehli ağalar, geliciler, ecekler, ehli dayılar, daydıları çıkanlar, yani Kuvancın dayılar, daydıları çıkanları, yani ehli Amanovların adından acayip arzuları beyan edecek qadrdonlary, mehribanlary, ul hurmatıyla ehlinizi davara mikrofonuna çağırıyoruz. Başına. Benim Hacı Muhammed Doğancı'nın doğulunu bile kutluyorum. Doğulunu kutlu olsun, yaşı uzun olsun, göreceği qoğu olsun, müdama saçaklar toyu yazılıp dursun. Hacıcan, doğulunun kutlu olsun, yaşın uzak olsun, ene taң bilen müdama göreceğin qoğuluk olsun, yaşın uzun olsun Doğancığım. Hacı Muhammed yaşınız yılmasın, göreceğin qoğu olsun. Hemişe şuloya toy dikkeleri. İnniki toyluğunuza da oturuvermek nesip etsin, saçağınızın bereket artsın. Hacı yaşınız yılmasın, elmi tane toy dikkeleri.
Hacı Yurcim yaşın uzun olsun. Yine ki toylarına inşallah da şeyde oturaylı. Hacı yaşın uzun olsun. En atana hareketli ol. Mene talyp bilýär, sag bolun. Siziň amardalarynız hasyl bolsun. Etraf hassahanasynyň ähli bölümlerden, ähli işgärleriniň adyndan toý gutulajak myhmanlarymyzy, ýagny Hacı Muhammetjanyň mamasy Amantäç gelinejemeden kärdeşlerini, egindeşlerini uly hormat bilen dabara mikrofonuny çagyrýas. Gelin, hormatly lukmanlar, adamzadyň iň naýbaşy baýlygynyň, ýagny saglygynyň goragçylary uly hormat bilen dabara mikrofonuny çagyrýas. Iş barduglaryňyzy beýan etmekleňizi haýyş edýäs. Etraf hassahanasynyň ähli bölümleriniň, ähli işgärleriniň adyndan ajaýyp adulary beýan etjek. Hormatly myhmanlarymyz, size garaşýar şupursatda. Amantäç doktoruň kärdeşleri, egindeşleri, hormatly lukmanlar. Jim bolup ardularyňyzy beýan etseňiz. Gelin dabara ajaýyp ardu dilelerden gatnaşýan hormatly myhmanlarymyz, toýly günde hoş gördük. Başyna. Sağolun. Amantäç, agtyň ýaşy dün bolsun, görje gowluk bolsun. Nedip bolsa sünnet toylaryna, papka toylaryna, diplom toylaryna, öýlenme toylaryna oturmak hem memnun ettin. Çağlar bölümüniň adyndan sowadymyz bar. İşgärim Amantäç, agtyňyzyň ýaşy da bolsun, mydama gowullerde geleli. Amantäç gelje agtyň ýaşy uzun bolsun, ýenek toylaryna oturmak nesip etsin. Sağ ol. Amantäç agtyň ýaşy uzun bolsun. Sağ ol. Amantäç agtyň ýaşy uzun bolsun. O da onuň onuň iň peskin şunal boldum. O da onuň onuň. Hormatly kardeşim Amantäç, agtyň ýaşy da bolsun. Mydama ýöňe toý dikkeler. Kursdaşym, boýdaşym Amantäç, agtyjaň ýaşy uzun bolsun, görje gowluk bolsun, öýüňize elmeden toýdyk geleli. Boýdaşym Amantäç, agtyň ýaşy uzun bolsun, janda bolsun. Amantäç agtyň ýaşy uzun bolsun. Mene talyp bilýär, sag bolun. Hormatly lukmanlar ardularyňyz hasyl bolsun. Gowşurýan sowgatlaryňyzdan toýlaryňyza gaýtsyň. Siziň Yengil bulmadyk jogapkärli işleriňizde ulustynlyklar bilen sepkeler ardulayas. Dawaramady bolsa ýene-de ajaýyp ardular bilen dowam edýäs. Toýmady hormatly myhmanlaryň ýene-de bir näçesini 3-nji şeýlede 6-njy çağlar baglarynyň agdyber işgärler jemagatynyň adyndan toý gutulajak myhmanlarymyzy bilelikde dawara mikrofonuna çagyrýas. Ine şeýlede 6-njy, şeýlede 13-nji orta mektepleriň agdyber işgärläriniň adyndan toý gutulajak myhmanlarymyzam şu fursatda dawara mikrofonuna çagyrýas. Şeýlede sport mektebiniň ähli işgärläriniň amardularyny beýan etmeklerini haýyş edýäs. Gelin, 3-nji, 6-njy çağlar baglarynyň, şeýlede 6-njy we 13-nji orta mektepleriň degişlikde sport mektebiniň ähli agdyber işgärläriniň adyndan iň gowardulary beýan etjek hormatly myhmanlarymyz, sizi bilelikde dawara mikrofonuna çagyrýas, bir jim bolup ardularyňyzy beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Eger mümkin bolsa, her kollektiwden 2 san myhmanyň ardugyny beýan etmekligini haýyş edýäs. Sebäbi bugün ardugy aýtjaklar adatdakydan biraz köpürek, şoň üçin hem her kollektiwden, her çağlar bagyndan, her orta mektepden, sport mektebinden hem degişlikde 2 san myhmanyň ardugy aýtmagyny haýyş edýäs. Gaderdanlar maňa dogry düşünüň. Ene ondan soňra dawaramady joşkuly aýdynlara sadary besler dowam edýäs. Başyna. Amantäç doktor, agtyk ýaşy uzun bolsun, 6-njy çağlar bagynyň ähli kollektiwiniň adyndan gutlaýan. Sağ olun, ejeki agtyň ýaşy uzak bolsun, ogul Nurjan hemişe öýüňe toýdyk geleli. Ene şu dawaramyz sebäpkäri Hacı Muhammet ýaşyň uzun bolsun, görjen gowy bolsun. Eneň ataňa iň mähli çağlaryň biri bolsun. Üçüncü çağlar bagynyň adyndan uzak ýaş arzu edýäs. Hacı Muhammet ýaşy uzun bolsun, enesine atyna kakasyna gopaly bolsun. Iň bakt çağlaryň biri bolsun. Mene talyp bilýär, köp sag bolan. Gelin, hormatly myhmanlarymyň gutlaýanlar dowam edýär. Dädewaya agtyň ýaşy uzun bolsun. Çağan sag bolsun. Dädewaya agtyk ýaşy uzun bolsun. Ýaşy uzun. Dädewaya agtyk ýaşy uzun bolsun, bagtly çağlar bolsun, geljek gowluk bolsun.
Däde baya agtyňyň ýaşuly bolsun. Sowgatymyz bar. Şu acayip portatda bizim däde bayaňa aktyk toý bilen bähirli gutlaýar. Jan sag bolsun, görjegi gowluk bolsun. Üçün sport mektebi adyna sowgatymyz. Minnettar. Ýadygarlyk toý sowgatlary Arduwaýdan hormatly myhmanlaryň adyndan da baramyzyň sebäpkärine gowşurlýar. Ardularyňyz hasyl bolsun, gowşurýan sowgatlaryňyz toýlaryňyzda gaýsyn. İşleriňizde üstünlük arzulayýas. Minnettarlyk bildirýär, sag bolun. Illi mehriban adamlar birazjyk tans meýdan çağmady. Giňeltneňizi haýyş edýär, seni öýlermediň we toýlarmydyň bedegi bolan mehriban çağajyklaryňyzy ýanyňyza alsaňyz, gaderdan gatanlar. Häzir tans meýdan çağmada ýene de meşhur Şahzada tans operynyň tansçylaryny çagyrýas. Ine bir ýene de Şadiýan tans ýürüti Haji Muhammedsanyň bir ýaş toýunyň şahyna ýerine ýetirýär. Ine ondan soňam da baramydy. Resul Yakubow özüniň joşkulu aýdlaryny dowam edýär. Ýöne ondan öňürti Gurban aga, Gurban halifa ajaýyp arzuwany beýan etjek diýär başlygy. Waleyküm selam şäher. Diýädime diýdim ni wagt. Şuň ýaman aradansa kän edim. Bu töleme melekany ýygnamak üçin gaty köpdat gerek. Ýöne töleme dädewaýda şeýle döwletli ağramyzda şu zat bar. Inde gowan ýaz her kimem ogly ýörýär, gyz çykarýar, artyk görýär. Ine artyk toýuna gowanýan adamlara gowanmadyk adamlara da gowanmak niýetini bardy edýär. Şoň üçin bir dädewaýjan el jarpaýyn haýyş. Ýöne şuň dädewaýymyz bizi hemişe sport işgari hükmünde sport komitetining işgari hükmünde bizi begendirýär. Gaty gowanýan adamymyz gelinejemizem gaty çörekli gelinejek. Ine ýigitlemizem şunu ýaly ýigit ýetiştirem bolsa, diýmek döwletli hemişe maňlaýa tiralen bize de artyk toýlar nesip etgeýdi, towa edelen. Şuň ýerde sport etken işgärleri berýär. Erjep başlygymyz ene direktorymyz gaty ýolbaşçylyk edýär, uzak bolan goramaçylyk edýär, ene bildirenok. Tügeleme tans olanında, Arduwaýdanynda goşulşar tememi. Ýöne şuň şu malişiň nemedini bir zat ýadyma düşýär, bir doglan gününe bir ýaşynda. Bir ýerine bir doglan gününe çağırpdyrlar diýär, bir ýaşyna diýär. Muňa bararlarym Arduwaý diýär. 62 ýaş, 63 ýaş, 120 ýaş, 150 ýaş, 200 ýaş. Özümiz ýasakmarlaň bir ýerde Arduwaý etdir diýär. Mene şoňa bir ýaşdy diýen ýepdir. O beýli oturma diýip gapdanyňy dursundy. Beýli oturma, sakmarçylyk etme, bildirme o kyskançlygyny diýip. Ýömen galany inni kirel waýtjak diýipdir. Dädewaýymyň döwletine inni kirem gelip şytan bella goýsaňyz, dädewaýym hemişe siz üçin döwletli adamlar üçin, güler ýüzlü adamlar üçin hemişe taýin pikir edýär. Toýlaryňyz toýlarsyn, artyk çowluk toýlaryna gowanmak, dädewaýymyz ýuwluk gowluk toýlaryna gowanmak hemişe gelinejemiz bilen bile oğulgaylar ben nesip etsin deyip giycan erlerin, pirlerin işinin vakti delik ediyen. Belki elhamdülillah bizim dileğimizi Allah kabul edip enneki toylar gününe sizinle lidalaşmak, toy gününe sataşmak nesip etkey deyip arzu ediyen. Gelin arzularımızı Devrancan. Vay şagirdim ama hareket ey. Kuvanyan, şagirtleme hemişe begenyen bir toya gelirmez halatlarımız bolýar, toyda duşulmaz halatlarımız bolýar. Bu başy şähertlerimize de, tamada şähertlerimize de kamera çürýän, suratı çürýän ýigitlerimiz hemişe gowanýar, gowançly arzular diňe şähertler sizin üçin. Toylarsyn ýa adamlar. Ine gruppada ýene bir ajaýyp tans gruppada bar ha, şeýlemi?
şu gruppada tügeleme men özüm tantajanar oldum na. Yok, özüm tantajanama geleceğim aradı bir kötçek anık. Yöne tügeleme sonuna temişe sizin için yaradılan ok, bizim için yaradılan ok, Allah Teala'nın bir buyruğunu da de. Şoň üçin diýen hemişe sonunda guwonmak, el şarpmak, bize maňlaya silmak şeýle atyklary, çoğulukları bizden hibet edip etmek nesip etsin. Toýlaryňy toýlarsyn eýdi adamlar. Sag bolun, köp sag bolun. Minnetdar sag bolun, Gurban ağa, Gurban Halifa janyň sag bolsun. Tans meýdançamyzy meşhur şahzada Tans Soparnyň tansçylary çağajyklar. Biraz kıyın etmeniz haş ediyaz. Ateneler çağalaryňyz ýanyňyza almaklaryňyz haş ediyaz. Soýgurmuşlaryň adamdan. Öýlermeden we toýlarmadan beýdek bolan mähriban çağajyklar ejilermeden ýanyna barýas. Ene äklimi ýykmalaryň dikkatyna şahzada Tans Soparnyň tansçylar tarapyndan ýürüýte bir şadiýan tans. Elbetde belli tans ýerine ýetirdiler. Ketuba, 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 ketuba,
balası el çarpıyat, el çarpıyat, el çarpıyat. İlle bekrivan adamlar ne edip tans etmeliğine öğrendik. İlle eklime yıkmalar olup tans meydan çağımıda gelip tans edip davaramı devam ediyaz. İlle sizin için kadar meşgul aydım şeyimde. Resul Yakubov, coşkulu aydınlar bilen, sağlar bilen davaramı devam ediyor. Ana şu fırsatta da eklime yıkmalar tansa çağırıyat ve tans meydan çağımızda tans çıkıydımız. Bakvara. Resul Yakubov aydım aydiya. Eklime yıkmalar tans meydan çağımızda görmek isteyen. Assalamualaikum deyiz hammaga. To'ylar muborak bo'lsin. Shunchaki bolaning yaxshisi bo'lsin, jon sog' bo'lsin. Xudoyim xosdan ham kelib xizmat etmek nasib etsin. Qo'limizdan kelgancha bir kecha boshlaymiz. Shu yerda o'yinchi qizimiz bor bo'lar. Marhamat, hammani o'yin yo'liga taklif qilamiz. Gülerni bağlı balarıma bir keye şudur küylümde barı balarıma bir keye şudur küylümde barı bir camay hilalahır görgen aklına alahır yiyip koyasın geledi bal beri bir bağlahır bir camay hilalahır görgen aklına alahır yiyip koyasın geledi bal beri bir bağlahır. Mahillalahır, gör yanakına alahır İyi kıyasın geledi, bal beri bir bağlahır Bir kamahillalahır, gör yanakına alahır İyi kıyasın geledi, bal beri bir bağlahır şive solar yar kaymak uladı üzüm kişmiş balar alda kalk uladı Nive şive solar yar kaymak uladı bir camay hilalahır yürgen adına alahır yiyip koyasın geledi bal ahır ey bağlahır bir camay hilalahır yürgen adına alahır yiyip koyasın geledi bal beri bir bağlahır Camay hilalahır, yür yanakına alahır Yiyip koyasım geledi, bal ahır ey bağlahır Bir camay hilalahır, yür yanakına alahır Yiyip koyasım geledi, bal ahır ey bağlahır Bir camay hilalahır, yür yanakına alahır Yiyip koyasım geledi, bal beri bir bağlahır Bir camay hilalahır, yür yanakına alahır Yiyip koyasım geledi, bal beri bir bağlahır Bakalım çok hoşlarımız bilen damadımız yüreğinde o duvarla coştuğu bulunuz. Aha!
məni biçarağa bu dərdi ələmdir Vəslingni tilab köynümə əndişə yuğamdır Həsrət işdə bülçəmə cəbr üstəmdir Nə dərdi fələk buldu, nə təqdir qələmdir Qurulsa da ölsəm başıma ağım ələmdir Ruhsarına doydum, ağsarına doydum Didarına doymin, azarına doydum Ruhsarına doydum, ağsarına doydum Didarına doymin, azarına doydum Yeah! Dilber canana min aşığı şeyda Canım ne berey vesti üçün eyle tamaşa Yekümel işkim musfet eyledir resva Mecnun gaçı dağı min gözledi sakra Meslinge yetip ürse bu aşık kanağandır Ruhsarına duydum, aksarına duydum Didarına duymin, azarına duydum Ruhsarına duydum, aksarına duydum Didarına duymin, azarına duydum Yeah! Min sevgiye yet olmaysan ama hasta bu canım Günü gün seni izler yürüp taşla zamanımı Bir nece mehal bir iki cefa böyle bu canım Yetmez misin ya mülkemenin ağı bulanın Bu hastanı daim dileğin lütfü keremdir Ruhsarına duydum, azarına duydum Didarına duymin, azarına duydum Ruhsarına duydum, azarına duydum Didarına duymin, azarına duydum Yeah! Aylarda yürünmez sana bu vaslimizler Ahut bu lezer gözüyle daim seni gözler Hayranı sarasıma yürütül
Marhamat cımbırdadı oyunumuzda. Marhamat cımbırdadı koşkunu sılav için. İki kumlu ortası vardır hive karası. Gece gündüz tınmaydı Kamil canın havası. Marulu maşrıkka yeter lezgisini selası. Bu uluslu insanları bir kuşuklu gelası. Cımbır cımbırdatar yürekli cımbırdatar. Önemli ilacım yok tenengni kaldırdatar. Cımbır cımbırdatar yürekli cımbırdatar. Önemli ilacım yok tenengni kaldırdatar. Aha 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 işte mi? Mekke mu? Aha. Yerge biçilgen köynek yakası güllü güllü. Tünmey gözünü oynatıp tolana türlü türlü. Hey yardı gelir çağında mola vaydı bağında. Tekte vuruldum sevgenimle dağında. Cımbır cımbırdatar yürekli cımbırdatar. Önemli ilacın yok tenini kaldırdatar. Cımbır cımbırdatar yürekli cımbırdatar. Önemli ilacın yok eskiden cana yakar. Lezgikin çal dedim, oynak şıray dedim. Lezgikin çal dedim, oynak şıray dedim. Hey alak işte yap dedim, alak işte yap dedim. Kara göz canından ey, ala göz boy boy. Ha cüş cüş bu dimiz. Yeme. Aha aha. Ha mekan bu. Cımbır cımbırdatar yürekni cımbırdatar. Oynamin ilacım yok tenengni kaldırdatar. Cımbır cımbırdatar yürekni cımbırdatar. Oynamin ilacın yok tenengni kaldırdatar. Cımbır cımbırdatar yürekni cımbırdatar. Oynamin ilacın yok tenengni kaldırdatar. Cımbır cımbırdatar yürekni cımbırdatar. Oynamin ilacın yok tenengni kaldırdatar. Cımbır cımbırdatar yürekli cımbırdatar. Önemli ilacın yok eskiden cana yakar. Yürekli cımbırdatar. Bakın şurada ağalarımız çok hazım lezgisi oladı. Yeah. Hayısı falay burcunu Hımir pıran varsan Hayısı
göz gel beri hay kara göz gel beri san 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 Ahmet Yambo Yambo Kara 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 İştarsın dilli seni seviyorum Ay alttan bir kuş ben ne özümünü bilemem Yağmur rahat var diye ben özümden dilermem Bir ağaçlarıyla iş koduna kıyarmem Karvan edeyim buluttan gözüne ayırsam olmaz Ala göz boy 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 kara göz boy boy Ala göz gel bari hay kara göz gel bari Ala göz boy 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 kara göz boy boy Ala göz gel bari hay kara göz gel bari Ala göz boy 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 kara göz boy boy Ala göz gel bari hay kara göz gel bari Aman merhamet her ayrım mal başında Feren Rumal başında Feren Rumal başında Gencimlere karşında Gencimlere karşında Gözün nece yaşında Gözün nece yaşında Kaygı elem başında Kaygı elem başında Su geledir aşımdan Su geledir aşımdan Değirmanlı başından Değirmanlı başından Ağların aylansın Resul ağam aylansın Gözünden yaşından Gözünden yaşından Dörtün yol yollama Kolları torlama Dörtün yol yollama Kolları torlama Ey yurtumuza bir geldik ikimizni horlama Taşkent Deryanıça geldim iki emeli horlama Ala yüz boy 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 Kara yüz boy boy Ala göz gel beri hay kara göz gel beri Yüreğini derdi bak Ala göz boy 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 Kara göz boy boy Ala göz gel beri hay kara göz gel beri Yemin Ama kamu Ala göz boy boy Kara göz boy boy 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 Ala göz gel beri Kara göz gel beri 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 Aman
Halkımız yaşlarımız hoşlanma. Nay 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 la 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 nay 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 la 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 lay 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 la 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 lay la lay la lay lay. Стройная и симпатичная, осанка аристократичная, талантливая и тактичная, умеет классно рисовать, но вот беда, характер непростой. Где на дне каприз очередной, ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо, будут шалоход с ламбадой, под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Я не думал, да и не гадал, легко любился, сам не ожидал. Она явилась в светлом жаркий день, с тех пор я словно един. Но вот беда, характер непростой, где на огне каприз очередной. Ой-ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать: девочка, стоп, не надо, будут шалоход с ламбадой, под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Ла-лай-лай-ла-лай-лай-ла-ла. Девочка, стоп, не надо, будут шалоход с ламбадой, под окнами твоими серенады звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Вы хочешь нас обдурдыңыз? Toy hormatly mehmanlary,
Etraf Nevit Karhanasynyň ähli işgärleriniň adından toýgutulajak myhmanlarymyz size garaşýar. Gelin ulu hormat bilen dawara mikrofonu teklif edýäs. Nevit Karhanasynyň işgärleri arzuwlaryňyzy beýan etseňiz. Ähliňizden ajaýyp arzuwlaryňyzy, dilekleriniňizi Baýnadar çagyrýar hormat bilen, hormatly myhmanymyz. Baýnadar aga, başda. Tuat belen sağ olun, benim özümden yatan adından Qoğucunun oğlunun bir yaş toy, yaş olayım oldun. Şuraya elmeden ama toydu kaleli, toyda ateşeli. Başlardan bir özokçu tanıdığına aydım aytmadık. Yatan işgale bir tanıdı çıktı. Sağ olun, Qoğun senim, ben yaş olayım oldum malıyım. Sana sağ oldun, yeni toylarından şey deyip oturmak yeter etsin. Sağ olun. Qoğunç, malışın yaşı olayım olsun. Hemmese pepka toyu, gelin alma toyu, hemmesine bir katlaşmak nesip etsin. Hemmese kısrak işgalenin soğudunda koşmaz olsun. Öğretini verecek, ettirme. Qoğun, malışın yaşı olayım olsun. İlhalar yiğitlen beri olup etsin. Qoğun sen öyüne toy dikkat edin. Şiğidin tuvalime gelin alma toydan şeyde oturmak nesip etsin. Spera, mirayt. Qoğusunaysa. Nide var o? Qoğunç. Körben yaşadığım olsun. Ayaklaşma var o. Ertede birim oluyor. Yaşadığım olsun şu körben yenek toylarını, o papka toylarını, o durmuş toylarını şey oturmak ediversin. Dacan hemen oyunu toy olsun. Qoğun sen, oğlun yaşına oldun. Qoğun. Eýe toy dikkeleli. Qoğunsan, malışın yaşı olayım olsun, görce qoğuluk olsun. Pes güller sülyalı olsun. Şapi. Ay, malışın yaşı olayım olsun, görce qoğuluk olsun. Niye toy dikkeleli? Qoğun küçük day, malışın yaşı olayım olsun. 46 adından mutluyuz. Qoğunsan, malışın yaşı olayım olsun. Sünnet toylarına, neme toylarına, gelin toylarına oturmak mı? Qoğunsan, malışın yaşı olayım olsun. Bir ýetlerden az mutluyum. Al bir ýetlerden adından mutluýar Qoğunsan. Ýaşyda goldun. Ýa bir ýetlerden adından. Ay, özledim, yaşı olayım olsun. Toyda görseli. Özledim akremi, özledim toyuna geldim ben. Yaşı olayım olsun. Özüm taştıktı. Ay, özledim toyuna geldim ben. Özledim yaşı olayım olsun. Görce qoğuluk olsun diye. Ne deyip bolsa, näme gelin alma toyu oynap, bak toylarına katnaşaly. Ay sağ ol. Ay sağ ol. Aynen. Minnetdar sağ olun, kardeşler dolarınız hatır olsun. Nevit Karhanasynyň agdy bir işgärleriniň adından gowşurlar sowgatlaryň düşmesi bolsun indi. Däde baýagymyzyň döwletli ojagynyň agdy bir goňşularynyň arzuwlary bilen dawaramyz dowam edýäs. Häkli goňşulary uly hormat bilen dawara mikrofonuny çagyrýar. Neçelede amanty aşgelne jemeden agdy bir goňşularynyň ediliş fursaty arzuwlaryny beýan etmeklerini haýyş edýäs. Ballyplaryň ähli goňşularynyň adynan toýgutulajak myhmanlarymyzy, Amalyplaryň ähli goňşularynyň adynan ardy goýjak myhmanlarymyzy bilelikde dawara mikrofonuny çagyrýas. Ähli goňşular. Däde baýagymyzyň hormatly goňşularyny, amanty aşgelne jemeden hormatly goňşularyny bilelikde çagyrýas dawara mikrofonuny. Agdy bir goňşularyň agdy birlikde arzuwlaryny beýan etmeklerini uly hormat bilen haýyş edýäs. Geliň dawara hormatly myhmanlary, agdy bir goňşular. Size garaşýar hormat bilen gelýän goňşular gelin. Däde baýagymyzyň döwletli ojagynyň hormatly goňşulary, amanty aşgelne jemeden döwletli ojagynyň agdy bir goňşulary. Gelin size garaşýar. Bilelikde Hacı Muhammed Şah'ın ähli daýylaryny, daýdalaryny, çıkarlaryny çagyrýas. Uruh Ulenten da wara gatnaşýan myhmanlarymyz Aýgödül gelneje, Tawut gelneje, Taşogu şakarynda da wara gatnaşýan muhabbet bilen gödeliň amarduwlaryny beýan etmekligini haýyş edýäs. Ogun ulun daýdalary Agygül, Bakar, Ejes, Almögül, Maýsa, Güljan, Ejekeleri, Galiýa, Äşegül gelnejeler Baýramgül, Ogul Tagan sizem çagyrýas. Ne bir söýüp aýtsak, ardy aýtmaly dogun garandaşlar, agdy bir goňşular. Sağ olun,
Benim komşumuz dadalağın artık yaşı uzun olsun. Hemişe üyüne toy dikkeledi. Kuvanç oğlun yaşı uzun olsun. Can sağ olsun. Soğudumuz var. Kuvanç oğullar oğlun yaşı uzun olsun, görce qoğuluk olsun. Iň baxtly oğlanlaryň biri şolar bolsun. Oğlun Nurcan, oğlun yaşı uzun olsun, Odaycan ödüňe baktın maňlaryň olsun. Baran ýerine gül oýnak gezmek nisip etsin. Oğlunam ırtgarly döwletli bolup, okuly bilimli bolup, ulahan ýigit bolup, Odaycan awrely ýigitleň biri bolup ýetişmegini arzuw edýän. Howgadymyz bar biraz. Ejeke altın yaş uzun olsun, oğul Nurcan, oğulcuň yaş uzun olsun. Baktly döwletli ýigit bolsun, yaş uzun bolsun, sowudymyz bar. Oğul Nur, oğlun yaşı uzun olsun. Bir gelçekde bir goç ýigit bolup ýetişsin. Ejeke artık yaşı uzun olsun. Enesine atasyna mähirli we paly ýigitler bolsun. Oğul Nur uzak ýaşasyn oğlum. Oğul Fray, işgarımız, yegenciğin yaşı uzun olsun. Oğul Nur, oğulcuğun batını tatını olmak uzağından yeter etsin. Aşgabatdan daýysy aradam ajaýyp arzuwlaryny gaýbana ýollaýar Haji Muhammetjanyň adyna. Ýene de mehribanlary arzuw aýtmadyklar bar bolsa dowam edýäs. Oğul Nur yaşın uzak olsun, amantaş yaşın uzak olsun. Toylarda. Amantaş atın yaşı uzun olsun, görüğün yaşını versin. Bu daim hemişe toy tepkileri koyun bu daim, uzak yaşasın. Amantaş kendim altın yaşı uzun olsun daim. Diplom tonuna da oturmak nisip etsin. Gelçe artık yaşı uzun olsun, öýüňe toy tepkileri. Minnetdar sağ bolun. Indi edil adamlar şu pursatda Haji Muhammetjanyň iň ýakyn mehriban sağlaryny mene kıblasy Guwanjy ul hormat bilen dawara mikrofonu çagyrýas. Elbetde käbesi oğul Nuruň amajaýyp arzuwlaryny öz mehriban oğuljuklarynyň adyny beýan etmekligini dawara gatnaşýan äklimi ýykmalaryň adyny haýyş edýäs. Gelin. Guwanşan oğul Nur dogun bir ajaýyp arzuwlaryňyzy beýan etseňiz elbetde öz iner oğuluňyzyň adyny owadan dilekleriňizi başla. Gel oğlum ya. İhmala silahlarınız için çok sağ olun. Qadrly mehmanlar, silahlarınız için sağ olun. Toy entek dowam etdi, gitmelden. Dowamy kän. Bir el çarpy bardulara goşularyň mehribanlar el çarpýas. Indi daýysy Salyk çagyrýas dawara mikrofonu. Ýene de mehribanlaryň gutly sözleri bar. Doğanım oğul Nur, gewimiz Guwanç, perdendiňiziň bakty bolsun, daýjan ýaşy uzun bolsun, görje gowluk bolsun. Allahan uzak ömür bersin, we palça bolsun. Anday Salyk ul hormat bilen iki bilen dawara mikrofonu çagyrýas. Ene ondan soňra türkmenimeden ajaýyp saç almak desturuny ýerine ýetirmekligini hem daýysy Salykdan haýyş edýäs. Oğul Nur, Guwanç çagatyňyň ýaşy uzak bolsun, hutaýym görje gowy bolsun, amantaş agtyjaklaryň hany köp bolsun. Bagtly ýaşaň Guwanç. Oğul Nur bir sowgadymmy? Oğul Nur, oğluň ýaşy uzun bolsun. Bagtly çaga bolsun. Sowgadymyz. Oğul Nur Guwanç, oğluňyň ýaşy uzun bolsun. Iň öpaly, ırtgarly, döwletli oğullarň biri bolsun. Guwanç oğul Nur, çagadyňyzyň ýaşy uzun bolsun. Madama toy dikkeleyli. Hemişe öýüňizde toy bolsun. Oğul Nur Guwanç, ilk perdendiň ýaşy uzun bolsun. Madama gapyňa toy dikkeleli.
Minnetdarar dolar hasyl bolsun. Mehribalardyň adyndan gowşurlayan ýadygarlyk toý sowgatlaryň düşmesi bolsun. Bugün kowgadan günden toýly günden ýadygar gasyny dilek edýäs. Handay Salih. Salih Salih bilen bir arzuwlaryňy beýan etseňiz. Ene oyna soňam türkmeniň ajaýyp saçal wagty suruna ýerine ýetirseňiz. Salih Salih başlyna. Kiçik pasan yaşınız uzun olsun. Kiçik pasan. Ulolayam yetişeyim ben olayım. Hatta çünkü dedim. Gezerim ben. Gözümüm alık alıyor. Gözümüm alık alıyor. Hani ne az giyiŋeleliň mehriban adamlar. Meýdan çamada az giyiŋeldiýäs. Ene kadar türkmenimiň şol ajaýyp saç almak desury daýysy Salih tarapyndan ýerine ýetirilýär. Ene hormatly daýysy saç almak desuryny ýerine ýetirýär. Saç almak desury ýerine ýetirilýär. Nähli ýakylarynyň, mehribanlarynyň gurşagyna. Şeýle owadan şeýle şany pursatlaryň her bir asly halal türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýäs. El çarpyp goldaýar mehribanlar, el çarpýar. Hacı Muhammedcan Dogulanyň gutly bolsun. Uzak ýan bagty durmuşlarda edýär. Eni ediliş fursatda Hacı Muhammedjanyň bir ýaş toýuny ýene-de öýdi bolsa toý sowgady ýerine ýetirilýär. Ne çykanlary Medine bilen Bägül tarapyndan ýürüýte. Aýdym sowgady bar diýdiler. Hacı Muhammedjanyň bir ýaş doglan gününe öýdi bolsa toý sowgady çykanlary Medine bilen Bägül ýerine ýetirýär. Ele şeýle owadan bagty pursatlarda ýürüýte çykanlar tarapyndan Medine bilen Bägül tarapyndan Hacı Muhammedjanyň bir ýaş toýunyna niýetlenen öýdi bolsa toý sowgady. Canlar yalı, kuvanç daima
Berekallah malası bir el çarpalayın hani körpücelerin şanını. Yine yine de tas meydan şahımızda Şadada Tans Topar'dan tansçılar tarafından yine de bir şadiyan tans yürütü Doğulun günün şanına yerine getiriliyor. Hemen de hürmetlerine geçeceğiz. Tans meydan şahımızda olsa dine Şada'dan tansçı gıyları şadiyan tans filende varamızda devam ediyorlar. Rast giyingeliliğin mehriban adamlar tans meydan şahımızda giyingeliyaz. Evet ordularımız tapıyaz, yerine geçip oturuyaz. Tans meydan şahımızda Şada'da tans toparı. حبيبي يا نور العين يا ساقي الهيالي عايشك دالي سنين والغيرك في دالي Bravo, молодцы, спасибо, canınız sağ olsun. Ine davaramada yine de bir şadiyan fırsatları, süyücü fırsatları, ine kadir davaramada'n sebäpkäri Hacı Muhammedcan öz ýakylarynyň, mehribanlarynyň gurşawyna, goldawyna, ýürüti bugün ýödeniň bir ýaş toýuna niýetlenip taýýarlanan
süýjülük torsyny kesýär. Ene şu fursatda da Goňç bilen Ogul Nuri däde baýagamyzy amantaş gelenjemedi dawaramyzyň sebäpkaryny goýrak çagyrýas. Hacı Muhammed Çağrı'nın en yakın mehribanın sanları, ähli dogun garyndaşlar, ähli Amanowlar, ähli Balliýewlar, ene ilkinjilerin katarına süýjülük torsyny dağıtmaklyk üçin toýxanaň törüne barýas. Elbette Goňçyň Ogul Nuryň klassdaşlary siziň hem şu fursatda bir toy şampanýa açmaklaryň adam haýyş edýäs. Ene iki klassdaşlary bilelikde çagyrýas. Goňçyň hem Ogul Nuryň hem klassdaşlary bilelikde toy şampanýa açýas. Iň ogudan arzuglary, ogudan dilegleri bugün ödünün bir ýaş toyun toylayan Hacı Muhammed Çağrı'nın adyna Goňç bilen Ogul Nuryň agdy bir maşgalasynyň adyna beýan edip toy badalaryny göterýäs. Goňçyň Ogul Nuryň klassdaşlary bilelikde toy şampanýa açmaklaryny haýyş edýäs. Ene şeýle-de Hacı Muhammed Çağrı öz ýakynlarynyň, mehribanlarynyň goldugunda bugün ödünün bir ýaş toýdan niýetlenip taýýarlanan süýjülük torsyny keserir. Göreşlerde görünmesin acı yaş, yüreklerin erken kutsu almasın. Atanı perzendin, nesli atadan hiç bir zat, hiç kaçan ayrı salmasın. Boy sallanacak yasama versen ustalar, yönü tağut yasamalı bulmasın. Öylere toylardan gelsin çakılık, şum kavarlı çakılıkçı gelmesin. Ediş fırsatda da dawaramyzy ýene-de bir ajaýyp arzular bilen dowam edýäs. Goýmady hormatly mehmanly, däde baýagymyň ýakly käýärdeşleriniň gutduklarynda dowam etjek. Recep Agan, Recep Nuriýewич ul hormat bilen dawara mikrofonuna çagyrýas. Awalım, däde baýaga näme şuwny döwret masaňyna ruhsat kul dawara. Ya sebäk näme şu atyny Hacı Muhammediň şu bir ýaş doglangyny hemmeňe de janyň sag bolsun, ruhuny berent bolsun. Doktor, amantaş doktor. Artık ýaş ulýan bolsun, ýaşyňyz mudama ulýan bolsun, janyňyz sag bolsun, ruhuny berent bolsun. Türkmenistan döwletimiň mudama janyňyz sag bolup ruhuny berent bolsun. Köp sag bolun adamlar. Däde baýa, artık ýaşyň uzun däde baýa jan. Can sağ olun, Hudaýa şükür. Mudan şey büyük bok geldi can. Minnetdar sağ olun, ağalar olaryňyz gatyr bolsun, işlerinizi süllük arzulayas. Ene oýdan fursatlar en ýakyn mehriban insanlar ýürüýte bugün Hacı Muhammed Çağrı'nın bir ýaş toýdan niýetlenip taýýarlanan süýjülük torsynyň dadýalar. Ene şeýle oýdan fursatlaryň, şeýle bagty fursatlaryň her bir asly halal türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýäs. Toýlar dowamly bolsun. Ene bugünkü şanly sene, bugünkü toý Hacı Muhammed Çağrı'nın her ömründe toylarynyň başy bolsun diýip dilek edýäs.
Neşerde Gowanşanyň dostlary haşy diýerler bir söýgü aýdym olaýsa, Gowanjam öz söýgür ýary bilen oğul Nur bilen bir söýgü tasyny ýerine ýetirse, dawaramynyň şatlyk hasam artar diýip. Şoň üçin hem ýigitleriň haşlary boýunça Gowanşanyň dostlarynyň haşlary boýunça Döwran Nureýew bir ajaýyp söýgü aýdymy ýerine ýetirýär. Dawaradaky ähli jigitleri söýgü tasyna wal satyna çagyrýar. Döwran Nureýew ýerite dawaraga taşan ähli jigitler üçin. Owadan söýgü aýdym bilen dawaramyny dowam edýär. Gowanşanyň dostlarynyň haşlary boýunça Tenne, yüreğim tenne, men kalbıma girdin seninle. Toyda nikahlarıydı, arada olurum, ay diyarı şeyle. Söz veriyen seni sevmene, sen bilen balık kurma, elmeden bile olmana söz veriyen. Söz veriyen seni sevmene, sen bilen balık kurma, elmeden bile olmana söz veriyen. Elem nurunu seçer her yıllılar üstünden kaçıyor. Gözlerime bak ya, gözler arzular seçiyor. Söz veriyen seni sevmene, sen bilen balık kurma, elmeden bile olmana söz veriyen. Söz veriyen seni sevmene, sen bilen balık kurma, elmeden bile olmana söz veriyen. Söz veriyen seni sevmeye, sen bilin balık kurma, elmeden bile olmana söz veriyen. Söz veriyen seni sevmeye, sen bilin balık kurma, elmeden bile olmana söz veriyen. Söz veriyen seni sevmeye, sen bilin balık kurmana, elmeden bile olmana söz veriyen. Bravo, malatsy. Gowanşan näme bolsa soňky iki setirine ýetişdim. Döwran Nureýew tansaýyn tandyrylan dowam edýär. Hemmämiz tans edip dawarany dowam edýär. Yürütüklemiz için, mekanzan için ovadan aydın sağları hemen tanışar yan. Hani berekeller.
gözlerim yaraşar Hemmeti böyle orta üşer Ovadan gözlerinin karasın Ovadan köynünün karasın Her kimle gelişer modadan kalan ok Ana şomuşun kara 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 Ana şomuşun kara Hiç kim giden ok verden Tansı at yer edim Utalamak şolur oyunum men Utalamak hiç men söylüyorumdun İneşeli günlerim şart geçer Hedilikten yalda oluk kaçar Vatımın şartlıktan uçar Muluk içi men beni karışar Paralı sahna gelişer Şıraları çalsa sarışar Kara gözlerim yarışar Hemmeti bile orta üşer Ovadan gözlerinin karasın Ovadan köynünün karasın Her kimle gelişer modadan kalan ok Ana şomuşun kara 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 Ana şomuşun kara Ana şomuşun kara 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 Ana şomuşun kara In the love, you got some man. Siyadın işgalleri için Azerbaycan tan saydın sağdır bile. Devam edeceğiz. Gerekli. Senin kara gözüne men kurbanıma esmiram Senin şirin sözüne ben heyranım esmiram Vay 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 Senin kara gözüne men kurbanıma esmiram Senin şirin sözüne ben heyranım esmiram Yanıram aman, ölürem aman Sevirem aman, esmiram Yanıram aman, ölürem aman Sevirem aman, esmiram Bana gözlü şirin sürdü esmiram Güler yüzlü mülayimce esmiram Bana gözlü şirin sürdü esmiram Sizi dinleyen ayıcı esmiram Senin kara gözüne men kurbanıma esmiram Senin şirin sözüne ben heyranım esmiram Vay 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 Senin kara gözüne men kurbanıma esmiram Senin şirin sözüne ben heyranım esmiram Yanıram aman, ölürem aman Sevirem aman, esmiram Yanıram
Ay sağ olun, spasiba. Hacı Muhammed Şah'ın kadrik vaqtda Belarusiya devletinde yukarı konuda devam ediyen davetinin adından hem acayip arzular şeyde toy soğuğadı var dediler. Arzuları şeyde soğuğadı uçurmak için hormatlı meyhanına teklif ediyoruz. Başına. Avalım kuvvet olunur olcum yaşızın olsun en atasına rakip çağalan biri olsun. Şeyle de Belarusya'da okuyup veren dostum kakanın dayetinin adından sıra soğudum ma kabul etmeni ha istedi. Yaşızın olsun. Minnettar sağ olun. Hakan dayısının adından yollanan soğuğatların şimdi sormaklarını dile ediyoruz. Sene hormatlı dayısının okuvunu üstünlükle tamamlayıp sağaman, sağ salamet, ata vatanımıza dolanıp gelmekten arzulayız. Elbette mehriban adamlar aydın sağdan doyma yok, insan şahatlığının şokunun ömçeni çeği yok. Yönü vakit kemmezade öz hükümleri diye ene davaramadığım ahirki fırsatları, ahirki minutları kolaylıp geldi. Ene bugün toya katnaşan, bugün toya Türkmen'e baksus olan yukarı urukulentlik bilen katnaşan ehli meyhmanlara toy eylerinin adından hoşalık sözlerini beyan etmeklik için Hacı Muhammed Şah'ın daisi Salih Ağa'nı yeni bir yola hurmatıyla davara mikrofonuna çağırıyoruz. Salih Ağa gelin, toyun cemleyici kutluk sözleri yani minnettarlık sözlerim sizden. Salih Ağa gelin. Davaran cemleyici kutluk sözlerini beyan etseniz. Yerite Salih Ağa için Dögran Nuriyev paraydımı yerine getiriyor. Ondan sonra Salih Ağa'mız cemleyici kutluk sözleri beyan etseniz. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Sana men diyebilmem tenha koyup gitmemeni acı hicranın elinden ölürmen Eririm suratını her yola sallığım nadar Seni bana söydüren vah bu yürekler Ay günü menden alın kararım elden alın Ödümüm elden alın nerede seni yar Ay günü menden alın kararım elden alın Ödümüm elden alın nerede seni yar Gel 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 yeni yıllarımı yaraştın Gel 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 yeni de sözlerimi de alıştın Gel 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 yeni yıllarımı yaraştın Gel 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 yeni de sözlerimi alıştın Sevenim diyebilmem tenka koyup gitmemeni Acı hicranın elinden ölürmen Sevenim suratına her yola sallığım da var Seni bana söydüren vah bu yürekler Ay günü menden alın kararım elden alın Ödümüm elden alın nerede seni yar Ay günü menden alın kararım elden alın Ödümüm elden alın nerede seni yar Gel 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 yeni yıllarımı yaraştın Gel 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 yeni
Nuran Nuriyev cümleci aydın sağdırlı. Toylar ulaştın, toylar devam olsun. Nuran Nuriyev, Nuran Nuriyev. Toylar toylar olsun.